Salamtik Portal web-saytymyň hormatly agzalary we mehriban tamaşaçylary. Durmuş duraly saatly gepleşigimiň ýene bir täze sanyny size höderleýär. Bugunky täze sanynyň mehmany bolsa ýurdumyň tanymal aýdymçysy Gödel Orazmuradowa. Özüm Gödel, adam Gödel. Gödel ilki bilen gepleşigimizde çakylymyz kabul edip gelen üçin size köp sowallarymyzy aýtýar. Sowallarymyň başyny özüňiz barada, nirede dogrulygyňyz, maşgalaňyz barada, şeýle-de taliplik yıllarınız barada biz bilen paylaşaysanız. Ayjahan sağol gepleşiňizde çağıranyňyza, dörejizlik toparyňyza köp sağolsyny aýdýan. Şular ýaly hormatlap, diýilip çağıranyňyza men 1991-nji ýylda Aşgabat şäherine eneden oglum Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyny tamamladym. Şeýle-de Nurhan Mamedow Adannaky saatçylyk mektebi tamamladym. Maşgalaňyz barada gysgaça. Maşgalaly eksanjak oglum bar, Hudaýa şükür. Häzirki wagtda da edil dünýä aýdym sada ünsberýän. Dünýä şony işleýär, oglanlar bilen, dörejizlik bilen umumyň meşgullanýan. Gödel şu wagt eksanjak oglum bar diýdiňizde, alajan janlar sag bolsun. Şu iki ogluňyzam siz ýaly siziň käriňizi dogan etdirýärmi? Ya kiçimin täze ýaşda. Ýok, men oglujyklarym ullaqanja. Ýöne ikisiniň hem tazy eşitiş okyplar gaty güýçli ýöne aýdym sada hewaslar ýok. İkisem futbolist, iki oglumam hawa. Aýdym sada bilen gyzyklanýan oklar. Inniki sowamyza geçýär. Gödel sunuda ilkinji ädimleriňiz barada biz bilen paýlaşaýsaňyz. Sunuda äden men aslynda bara çağalykdan aýdym aýdýan. Şu çağlar bagyndan näre aýdym aýdýan. Soň ýurdumyzda geçirilýän döwlet çäreleri bar, merjennäneleri, Gulbaba bayragy, şolara men ýeňisi boldum, gatnaşdym hawa. Soň ýanglan ýarym telebätleşiň ýeňisi boldum. Diýjek bolanym aýdym saat kiçiligimden bar, kiçiligimden hem aýdýan. Ýöne bir aralyk şo ýagny durmuşa çykyp maşgalaly bolup bir aralykda näme aýal maşgala bärekleýä. Şol aralykda aýdym saat birazjyk goýuly. Soň ýene okuw ýene Medeniýet Institutyna talip bolup, täzeden ýene-de hujuk döredimi näme näme dörenler bilemok. İçimde şeýle bir täzeden hujuk döretdi aýdym saat. Meni biýmeden şol. Ödel siz aýdym üçin nähil goşgular saýlaýaňyz? Köp aýdymçy ýürüýte saýlaýan goşgular bar da. Seredin Ayjahan aýdym üçin bara men öz aýdymlamda ýaşaýan, meni dinleýän müştaklam, dinleýijilerimiz, hormatly dinleýijilerimiz meni bilýänler, men aýdymda bir hil içinde ýaşaýan. Şoň üçin men üçin maňa şoň sözi birinji ýerde wajyp. Sözi yerlikli, agramly bir duýguly sözler bolmasa men aýdym ýerine ýetirip bilemek. Aslynda men kän şadyan aýdymam ýerine ýetirip bilemek. Men üçin liriki, söýgü aýdymlary, siýasy şolar ýaly eje, watan şol ýaly aýdym ýakyn. Onuň şahir bilen aýdymda da häzirki wagt aýdymlygymyň aglaba bölegi Gülşirin Hanyba. Gülşirin Hanyba bilen işleşýän. Gülşirin internet ulgamyna sanlylygymda goşgularyny goýýar-da. Şon okaýan nanim derrewjik şon mara bir hilik içime bir zat bilemek aralaşa özüne de diýen şu plan goşgyň alınmaly şon aýdym edäýin edip jaňa diýen way Gödeljan ediber. Nime dälip göni şu Gülşirin bilen işleşýän. Şon goşgular men mara maňdyma batýan. Esasy Gülşirin Hanyba diýen. Gülşirin Hanyba. Dogry belleýän. Gödel ine biziň her gepleşigimizde gelen aýdymçy elbetde öz ogodan makmal ogarly sesi bilen jany sesde aýdymlary ýerine ýetirip berýär. Gelin gepleşigimiň şu ýerine hemme tamaşaçylarymyz garaşyp oturanlar. Elbetde bir jany sesde go aýdymlary ýerine ýetirip berýärse diýip gepleşigimiň şu ýerine siziň ýerine ýetirmeňizde jany sesde makmal ogarly diýen aýdymlaryňyzdan bir näçesini bize-de ýerine ýetirip berýärseňiz, ul hawas bilen Ayjahan, ul hawas bilen.
gözel ýerine ýetirip beren şeýle ajaýyp aýdymlaňyz üçin size köp sag bolsun aýtýas. Inni sowalamyzy dowam edelim. Aýdymçyň öz dörejiligine garaýşy nähil bolmaly? Men özüm çaýdamda öz pikirim, öz dörejiligim, durmuşum bilen da dediýän bolaýmasam, Durmuşyňyz bilen. hawa garaýşym, baglanşdyrýan bolaýmasam, şu her bir aýdymymda bar, bir hil durmuşum ýaşaýan ýalak bolýan. Ýa-da şol şahyryň täsiri, şol goşgyň täsiri. Şondan bolaýmasa men bar aýdym ýaňy belek geçdimi? Şu sözüň maňa gatty uly täsir edýär. Aýdymçy bolup başga kärde işleplermi? Siziň pikiriňizçe? Aýdymçy başga kärdemi? İşlepler özüňizi gözüňize getiren. Näme şundan men durmuşa çykan wagtlam aýdym aýtmadyma? Ýöne ay ýok, men pikirimçe bara aýdym asly aýdýan adam bara goýup bilmeýär aýdym sadan hawa. Sebäbi özümde aýdym men bar biýmez aýdýatda. Şeýle gyýgyryp aýdanymy duýman galy adamda. Öý näme bork edýän bilen şu temizlik işlerini edemde de şon özüm bara gyýgyryp hiňlenip aýdanymy duýman galy. Onuň hiç şeýle goýmakda. Şoň üçin men pikirimçe aýdymçy adam başga kärem edip biler, ýöne aýdymy goýup bilmez. Başka kere elim maranot diýär. Elim marar, olam marar. Yüreğinize aýdym. O adam mara bir zat bilen çäklenmeli, öwrenip durmaly, kämilleşip durmaly. Şoň üçin aýdym saz ýöne goýmaýar. Men pikirimçe ýok. Ine şeýle türkmen toýlarymyz bar da ajaýyp bir-birinden owadan şo toýlamyzda da siz aýdymçy bolup gitýäňiz. Diýeli şo toýlarda siz ine bir toý alýaňyz. Şonu özüňiz żywoy sesle, canly sesle aýtmak halýaňyzmy ýa? Fonogramma. Men wara canlyga görýän aýdym. Hawa, ýene şo bir zat bolýar. Canly wara men üçin canly. Özüm käbak canly aýdamda şu oglanlar işleşýän oglanlarymyz ştaýtyn şeýlaýda ýa bärsini beýlaýda edip saklaýarlar da. Bilýänler oglanlar men oňal edip bilemok diýär. Men aýdyp durkam özüçe şeýle aýdaýmasam dur ştaýtyn şeýt ýa bärsini beýt mende şol ýok diýär. Hawa onuň canly men üçin canly ýaman ýakyn. Toýlamyzda da canly aýtýaňyz. Hawa canly. Canly. Canly aýtýan diýdiňiz gelin onda bilede gepleşiňiň şu ýerine öz mahmalawalyň bilen canly bir näçe owadan aýdymlaňyz ýerine ýetip beräýin. Ol hawp bilen.
cevap beren aýdym üçin sag bolun köp. Yürekden çykýan söz, ýüregi var ýa diýlenler. Siziň her bir ýerine ýetiren aýdymlaryňyz elbetde biziň ýüregimizde bardyr. Gelin söhbetimizi dowam edelim. Gözel size üstünlük getiren aydym ve sizin özüňize iň ýakyn aydym, haýsy aydym diýip belläp bilýäňiz? Täzeden 2017-nji ýyl aýdyp başladym da. Şonu gözlerimiň garasy bir aydym ýerine ýetirdim. Hawa. Häzir gepleşiňizde de nesip bolsa şonu ýerine ýetiren jany görnüşinde. Şol aydymy halk köpçüligi gatty halady. Meni şoň bilen tanady. Oň ýa-da düşmeýär diýip bir aydym işledim. Sizin gepleşiňizde arada da bir gepleşiňizde çağırdyňyz, şonu da şonu ýerine ýetiripdim. Şeýle birje bendini ýadyma düşýär. Şol aýdymam halk köpçüligi gatty gyzgyn garşylygy gowardylar, şoň bilen tanady. Ýöne häzir Gülşen hanymyň sözlerini hakykat diýip bir aýdym işledim. Hawa, bizim şol aýdym şu wagt soraýny da dogry bilýän. Şol aýdymy elbetde edil tomaşaçylar üçin şeýle ören bir hili ýakyn boldy ýüregimizde. Hawa, şol aýdym mara goşgysyny ýazanda Gülşen nälik diýsem kam. Men üçin ýaman neme boldy. Täsir galdy şu goşgy hawa. Bir ýer bada, bir dogran biler, biram dogan biler diýäde. Hawa. Şol goşgy bara men her gezek ýerine ýetiremde, şonu aglaman ýerine ýetirip bilemek ses goýamda da zordan oýdum. Şonu Gülşen'e häzir jaňa diýana Gülşen şo goşgyň üçin meni adamlar şeýle ýürüýte şol aýdym. Çünki toýa gaýt edýärler. Elbetde adamlaryň ýüregine barandyr şol aýdym. Gözel şo goşgyny, şol aýdymy aglaman ýerine ýetirip bilemek diýdiňiz. Elbetde mümkin bolsa biz bilenem paýlaşsaňyz şol goşgy näme üçin size nähili täsir etdi, nämesi, niresi? Jahan durmuşda hakykatdanam bir dogran, biram dogan bilýärdi derdiňi. Tomaşaçylarym men bilen alalaşar. İçine salyber dünýäň derdini ýa-da. Saýlar barar, namardyny, merdini diýä. Şo datlaň näme ýaşasaňam durmuşda diýä, diňe doganyň bilen dogran ejiň bilýärdi ýa-da. Onu bara eje bolanlar bilýärmi? Hawa. Inen gadyryny, doganyň gadyryny zınglan daş gelip bir saňa degerdi ýa-da kelebiň ujuny adam itirse diýe zınglan daş gelip bir saňa degerdi. Şo setirlerim meni bara şeýle bir işten içe bara neme diýä-da gatty ol tomaşaçylarym şonu gowardy. Hakykatdan bu döwürde, bu durmuşda diňe bir dogran, biram dogan biler. Men fikrimçe. Elbetde dogry bilýär. Indiki sowalarymyza geçýär. Döwrüçilik adamsa üçin zehin bilen zähmediň sazlaşygyny garaýşyňyz nähili? Men ýalta. Hawa, näme üçin zehin Allah Taala hakdan berilýär. Zehin. Hawa, men fikrimçe. Ýöne şonu adam özü ýüze çykarmaly, işlemeli, zähmet çekmeli. Näme çekseň zähmet ýagar rahmet. Hawa, adam özünü kämilleşdirmeli, şonu zähmet çekmeli. Ol saňa Allah Taala zehin berdi diýip oturyp durmaly, özü gelýär diýip. Men dogrusu känara neme ýaltarak birar. Hawa, ýaltarak onuň kän neme demek ýöne nesip bolsa oglanlar bilen şu wagt işläp başladyk Allahjan. Olaňam anamy özat garad zähmet hawa, zähmet tökman gerek. Hawa, ýok, tökman zähmet tökman gerek. Zehinden meter 50 götürüm zähmet gerek. Hökman, hawa. Dogry bilýär. Gelin onu gepleşigimiziň şu ýerine ýene bir siziň janyny çese ýerine ýetirmeňizde bir näçe ajaýyp aýdymlaryňyzy dinläliň. Oly howat bilen aýjakyň. Çıkan acı şertini bara doğrun
çağlıqta çekin odan dağını hasretin sararsa yüzün ağını şahisin yüreğin yağını bıraktığın bilir bıraktığın bilir kelebin ucunu yitirsin eğer Zamalandaş gelip varır sana değer acili seninle muhabbetir bana doğrun bilir bana doğrun bilir Yerine yetirip beren aydın için yine bir gadakda köp sağırtına ihtiyaç gördür. İnne fawallamız devam etjäs. Aydımçı sesinin üstünü günde turganyş geçmeli mi? Aydım çökman geçermeli. Men vara ön geçemokdum da. Ha. Ön hiç turganyş diýilende geçmeýän kim şeyde öýde näme karaoke'de aýdýas öýde. Ha. Bolin şonu hiç geçmeýän ekenim. Geçmeýän. Inne özüm sine diýende soňky 2 ay bäri dinle günne sıktırman şu işe gidip gelýän ýaly studiýa gatnaýan. 3 saat tökman turganyş geçermeli. saat Özüm duýan sesim kämilleşýän. Ha. Ha, şonu dinleýijilerim bilýändir. Eger günne aýdyp durmasaňyz öňkü sesiňiz bolana. Yo bolýa ýöne Bolýa. oluja bara ne hilek diýsem kem oleýam has beýik notalar almana bir hilek sesin milizmler neşe ütgüş zatlar etmäne özüňe kämillikde. O kämilliň soňy ýok. Ha. O dogry dämi? Ha, o dogry. Kämilliň soňy ýok şoň üçin bara adam kämilleşmeli. Hökman turganyş Günne geçýän öýde. Ha, men şonu özüme urjedip geçýän. Durmuşda duygulanırcı vaka ýatdan çykmajak. Sizin durmuşyňyzda haçan boly? Men bara ajaxanja neme özüm gaty duýgulu adam. Neyle kowa. Men tähelçe zat gynanyp bilýär. Tähelçe şeýleje adam begendir bilýär. Aslında men bara şu Toyota'ma baramda da käwat bir hije gedip seretselerim şoňa içime sal gynanyp bilýärmi? Şoňa gynanyp döwülip bilýän. Onu men plan hak sabr. Asgır. Neme näýlek diýsem kem özüm gaty Ruslan bir sede ba. Ton gidip
Şu şeyle gıynan bilýän, şoň üçin plan günüm gıynanym diýsem ýatda galyjy günüm edil günne gıynan ýa neje gelýän gıynanyp bilýär çalalatlar. Begenlerce fırsatlar ýadyňdan çykmady. Begenlerce pursatlar bar Allahan günne sagama turýar. Şoňa da şükür, şoňa da begenýär. Şu günne bir ogluma ýerden okýar, bir oglumam öýlen okýarlar mekdepde. Şu oglum günne ýerden tuturup mektebe uğratmamam uly bakt men üçin. Sebäbi bir aralyk adajyk şolar ýagdaýlamy boldy-da. Adamda saglyk ýagdaýy bolup bilýär, dogry dämi? Şol saglyk ýagdaýda sebäplem şolar şükür edýän şol. Hawa çagajyknam ýerden tutup mektebe uğradýanymam men üçin uly bakt. Sizi diýäňiz çagalam bilen her bir geçen günüm men üçin ýatdan çykmajak gün nifeleýär. Hakman. Ol elbetde her bir geçen şeýlem diýen. Dödel Perden terbiyesine garaýşyňyz nähili? Perden terbiyesine garaýşym men oglujyklamada, ikisem oglanjyk bolansaň men oglam bilen dost. Oglam nähili terbiýeleýän şu oglum diýen. Nirede haýsy halla, näme ýagdaýa düşsəň diýen. Biz bardyr diýen. Şu hiç açan korkup aýtman, ýa gizläp çekinmeginim diýen. Şu men sen dostum, hem ejeň hemme taraplayın şu maňa arqyn syryňam aýdyp bilersiň, biz düşünşip bilersiň. Ondan şunýalak oýunlar geçirilýär-de. Futbol wagt geçirilýär bolyn. Şoňa gidýän. Onu mun alyp bara, o tyrna gidip bara, o gidýär şoňa üýşüp. Şoň üçin bara men çagalam, men gatty bir hil ejedenem ýakyn dostlaşmaly maqadýan çaga bilen. Gyýs çaga bilenem şonýar. Men şoňça oglujyklarym bilen dost. Ondan olar arqyn maňa hemme zaryny aýdýar-da. Hiç il çekinen oklar. Ya oglum bir zat gerek bolsa-da diýen, şonýan ýagdaýym bolmasa, oglum şu wagt biraz garaş. O ýagdaýym ýok, ýa bir soňalar ne diýjek bolanym gizlämokda işsän şolara. Gizlämek näme üçin gizlän? Olar men geljegim, olar men miwam. Şoň üçin Allahan men pikirimçe çagalaňyz bilen dost bolmaly, ýürekdeş bolmaly, sirdeş bolmaly, dertdeş bolmaly. Olar bizi duýmaly. Olar bizi duýmasa gelecekde olaram biz olar bilen ýaşamaly. Şoň üçin çagalamyz hökman söýmeli, mehr bermeli. Birinji bilen. Elbetde. Dogry belleýäňiz dedi. Durmuşda esasy ýörelgäňiz. Durmuşda esasy ýörelgän anam wepalylyk. Biramsyla. Şol üstad baýerde hemme zat bolar. Sabramla. Hawa. Şolar baýerde adamyň yetip bilmejek zady ýok. Men sabrlymy gada. Men sabrly. Men sabrly dälim. Men öň şeýle bir näýilek diýsem kam bir nimedim-de kanagatsızdım. Ýöne durmuşyň özi sabrama öwredýän eken, kanagada öwredýän eken. Hemme zady özi ýer we ýer edýän eken. Şoň üçin esasat anam sabr syla hormat. Şo zatlar baýerde yetilmejek menziller ýokdur. Elbetde. Dogry belleýäňiz. Özel gepleşimiň şu ýerine ýene bar eger mümkin bolsa siň jany setse ýerine ýetirmeňizde bir näçe ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirip berýäňiz. Oly hawat bilen aýdykan.
beren ajaýyp aýdymlaryň üçin gözel sag bolsun aýtýan. Gözel, siz nämeden ilham alýaňyz? Aydım sazanam ilham alýan ýöne aydım saz aýtmak üçin ilham bir ýerden gelmeli. Ha. Sport bilen meşgul bolman gowurýan. Turgan meşk zatlaryna da gidýän özüm. Ha. Ondan yüzmän gowurýan, ýürmän gowurýan. Şu hökman günne ýöreýän men. Ýöreýän. Hökman bir saat. Hökman şol giýje geleýin, näme de geleýin, şon ýa-da man ýöreýän. Saglygyňyz üçin peýdaly. Saglyk üçin bolen maraş ýöreýän bolen. Bir hilak aýdym da adam gelber ya, ondan ýöne näme üçin esasan belki ýöreýändir, näme üçin diýip pikir edýän. Şu goşgydat görsem mara, şony elime ýanky diktafon ýakyp keng tapýan men. Keng pikirlenýän. Şo olam ýörep da dedimde, goýgowa bolsa da bu näzifan hengeli kelam onu oglanlar uğraşdyrýan, ine hengeli diýip. Ilham hawa. Ondan soň saýlaýaňyz, he? Hawa ondan soň Aydymlary, henglerini saýlaýan sözat esas temasını tapýan. Şondan ilhamlanýan. Ondan soň aýdym döräýä. Şolam ilhamdyr da elbetde. O her kim bir zat. Gözel tankyda näkil garaýaňyz? Gowy. Garaýaňyz. Hawa tanqid bara. Tanqid bizi ösdürýär. Tanqid bizi öňe. Häzir sessiz geçseler näme etjek? Sessiz gurlamän geçikseler näme etjek? Dogry kabul edip bilýän. Hökman. Ýa siziň gepleşiňizde gaýtmak meni bir ýakyn adamym jaňa dip tanqidlady. Dogry aýtsam hawa. Ondan sana men aýtmasam kim aýtsyn ýa? Şoň üçin öýkeleme gynanma menim. Way ýok, men hiç ilonýarlar. Dogry kabul edýän şony. Ondan biz köpçüliň adamsyda her kim bize seredýär. Biz hemme adamyz bir 900 düzi bolmasa da yerlikräk bolsak, gowy şoň üçin hökman tanqid diýilen zady gowy kabul etmek. Tanqid bolmasa ösüş bolmaýar. Hawa. Siz gatwarakmy? Gatwarak. Gatwarak, he? Men gatwarak ýöne çalt ýadylýan. Men gaharlanaganam ýöne gaty çalt ýadylýan. Hiç soňum ýok. Şogum katýan durmuşdy. Gatwarak ýöne ýadylýan. Gepleşiňiziň şu ýerinden halipa şagirdlik ýoly barada durup geçäýeli. Halipa şagirdlik ýoly, men halipama ýok, aýjahanjan ýöne. Men maraken taşaryýat aýdymlaryny dinleýän. Hawa ine Türkiýe döwletiniň aýdymlary, Arab aýdymlary, Azerbaýjan, şolar ýalak. Bir hil özüme de ýakynna şolaň latlary, şolaň hengleri, şolar kendinleýän. Ýöne kiçilikden meni aýdym saza getiren yeketek halipama, yeketek meni beýläýt diýip 9 ýaşymda bardym ýanyna Bayram Ataýew. Kiçilikden şol adama hormatymam uly, şol adam meni getiren symgaty maňa öwredenem şol aýdym sazy, ýazanam şol meni Guşşagat aýdym bilen tanýarlar meni. Guşşagat aýdym çağalykdan şol aýdymy. Häzir men tanýanlar Guşşagat diýäkä. Şol adama hormatym uly, jany sag bolsun. Şol adam halipam diýip biler. Ýöne ine köp halipalarymyz bar. Bizim ýurdumyzda. Halipalaryň aýdymyny dinlemek halaýaňyzmy? Halipalaryň aýdymlary men aýdýan. Esasanam häzir hemme aglaba aýdymlar hakydyr täjimiň aýdymlary. Ýöne men birazajyk onuň wara özümçe öz duýuşmça aýdýan, belki ýalňyş aýdýandyryň halk köpçüligi kabul edýän we biraz tanqidlaýan we ýöne men özümçe şony kabir diýilýär. Şony kabir hökmüni yerine ýetirýän. Hawa men üçin şoň aýdymlary bir hil sesime gowy oturýan. Sözlerini söýýän şoň aýdymlarynyň sözleri ýüregime batýan. Ondan dinleýijilerim şoň bir aýdymny aýtdym armanly diýip. Armanly diýip bir aýdym häzir gepleşiňizde de nesip bolsa şony aýdyp berer näwe. Şol aýdym bilen men gowurýarlar. Gözel ine halipalaryň aýdymyny ýerine ýetirýän ýa-da. Şu halipalaryň aýdymyny aýdaňyzda halipaň özünden ruhsat alýaňyzmy ýa alman aýtýaňyzmy? Alamda. Şoň olar hiç şeýle size zat diýmeýändir elbetde. Hawa sözüňizden bilen başlaň. Herediň başda anagul gurdu we halipaň aýdymyny aýtdym men. Özünden sorap aýtdym. Ondan Ak Muhammed Saparowyň aýdymyny aýtdym. Onam özünden sorap jaňa paýşa diýip aýtdym. Ondan ýanglanýarymda da ýerine ýetiren aýdym, selbi toklyjyň aýdymyny aýtdym, maňa enelerim hudusyny berem. Şol aýdymam sorap, ýöne şu kakydyrdy halipaň aýdymyny soramakda.
ine biz köp halipalar bilen hem ýazyk geçirýäs. Şolar şeýle diýe-de biziň aýdymymyzy ýöresseler, ýaşlar aýtsalar, biz üçin ullakan bagyt diýerler köpde. Siz soraňyzda näkil garşylaýarlar aýdymlary? Hiç ile karşılık bildiren Bildiren hawa oklar. yöne O diye kabul şu etýärler. hawa esasy şu süýji ýerlerini ýoýma, sadyny üýtgetme, şol ýaşaýan aýdymlarda olar. Adamlaňam, halkyňam aňyna, kalbyna singen aýdymlar. Şoň üçin şon ýoýmajak bolýar-da, onda da çalaja ýoýulýar. Şoň üçin hem ötünç soraýan hawa. Aýan bolýar, hawa. bolýan wagtyt. Hawa. Düşünýär. Kadar dogry, gyzykly zatlar aýtdyňyz. Gepleşigimiziň şu ýerinde aýdymsa diýip siz söhbet açýaňyz, ama birem siziň aýdymlaryňyzy dinläýärmiz gelýär. Elbetde ýene bir näçe janly sesde ýerine ýetirmekde dinläýärler. Eger mümkin bolsa, Ol hawa bilen qaqydyrdy halipaň aýdym ýerine ýetireli. bala. Ikimizin
Kalbim, kalbimda yılanayda Beydip canımı kıynama Kalbim, kalbimda yılanayda Beydip canımı kıynama Ey kadın, sözleri kadın Sensiz bana yar olmaz Aşık keman gel yarım bir zaman Sensiz sevgin o diyemem Ey kadın, sözleri kadın Sensiz bana yar olmaz Kaşeri keman gel yarım bir zaman Sensiz sevgin o diyemem Ey kadın, sözleri kadın Sensiz bana yar olmaz Kaşeri keman gel yarım bir zaman Sensiz sevgin o diyemem Benim ikbalim sana bağlı Yitirdim ben güldanı Yüreğimde koydum armağanı Beydip canımı kıynama Yüreğimde koydum armağanı Beydip canımı kıynama Ey kadın, sözleri kadın Sensiz bana yar olmaz Kaşeri keman gel yarım bir zaman Sensiz sevgin o diyemem Gödöl yerine yetirip beren aydym için köp sağolsun aýtýar, gyzykly diňledik. Ýene indiki sowalymyza geçýär. Elbetde adam arzuwsy goş ganasyz bolmaz diýilýär. Sizin öňüňizde goýan ýa ýüregiňizdäki arzuwlaryňyzy biz bilen paýlaşaýsaňyz, Men gaty arzuwçyl aýjahan arzuwçyl. Men gaty arzuwçyl käwat bolmajak zatlaram arzuw edýän. Ana ejem şeýle agydy ýa bir hil sen ýa bolmajak zatlar arzuw edýänler ýa kosmosa gidýän ýalak bir hijon ýalak. Men arzuwçyl arzuwlam kän ýetýän şükür Alla şükür ýetýän arzuwlamma. Ýakyn günlerde diýeli tamaşaçylaryňyz, sizin muştaklaryňyz sizden nähili täzelliklere garaşy biler. Ne sizin gepleşiňiz? Awa ýakyn günlerde şu wagt bir owadan aýdymlar işleýär. Awa nesip bolsa albom etjek bolýar oglanlar bilen öz awtorski öz aýdymlarmy. Bir 2 tanaga taýin bolly. Janly ýazgy işlemekçi nesip bolsa hawa. Klip gözüňde tutýas, klipim düşürmegini, şekile de geçirmegini gözüňde tutýas. Nesip bolsa nesibedir. Ýöne arzuwlarymyza da ýetýäsem, inşallah ýetersem, gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň saýasyny arzuwlarymyz hasyl bolmazlygy mümkin-däl. Ajahanja. Dogry diýär. Şeýle ajaýyp döwürde ýaşaýas. Hormatlylarymyzyň jany sag bolsun. Gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň jany sag bolsun. Biz ýaşlar üçin, sungy işgärler üçin şular ýaly uly mümkinçilikler döredip berýän hormatly prezidentimizin jany sag bolsun, başy dik bolsun, alyp barýan işleri mundan meýlägem rowaj alsyn. Gözel gepleşigimizden ine görüşüňe däl tamam boldy.
Biz size ýene bir gelek köp sag bolsun aýtýar. Elmydama owadyňyz diňe belentlerde ýaglansyn. Ýüregiňizdäki ähli arzuwlaryňyza ýetin. Ine biziň gepleşigimizde her bir gatnaşýan mehmana bize himayetkerlik etýän telekeçilerimiz bar. Olaram bugun siziň geljeňizi aýtsak, ýörit sowgatlaryny uratyp görşüňiz ýaly. Eger mümkin bolsa gepleşigimiziň şu ýerine şu sowgatlar size gowuşaýaly. Köp sag bolun. Ol sowgat bilen. Ine gödel birinji bolup duran ýüpekçi hojalyk jemgyýeti de öz bolup brendini sowgata uradypdyr. Ine bilen dirli görnüşde suwlar, ris suwam size öz sowadyny uradypdyr. Ine bärde süýjülik, ziýat, hil, süýjülik önümlerim size owadan tortlaryny uradypdyrlar. Ine deňsiz, taýsyz ýurdumyzda elbetde size bilýänsiňiz Katmer kafesi size öz süýjüliklerini uradypdyr. Siziň öýüňiziň gözelligine gözellik goşmak üçin Bostan konsept size öz owadan sowatlaryny uradypdyrlar. Ine bugun gepleşigimizi hem ýazyga geçirmek üçin Katmer kafesi bize himayetkerlik etdi. Olara da gepleşigimiň şu ýerine köp sag bolsun aýtýar. Size de sowatlaryňyz nesip etsin diýär süýjülikde elmydama çaý için. Aýjahan janşy gyzykly gepleşiňizde, çagyranyňyza, ähli döredijlik toparymyza, Türkmen portal websaýtyna çaýaksy minnetdarlygymy bildirýän. İşiňize üstüne arzuw edýän janyňyz sag bolsun. Görşeňiz diňe gowluk bolsun. Şu himayetkerligiňize de köp sag bolsun aýdýan sag bolun hormatyňyza. Sag olun. Ine mehribanlar, durmuşdyr ol wasatly gepleşigimiziň ýene bir täze sanyny geçirip oturýar. Ýene sanlaryny görşýänçä hoş, sag olun.